kalmar. Gözüm dile tuğray. Var marvanın elle alet marvanın rahatmanlara şontunu böyle döngüm ettiredim. Yanına varsam bana ne ederdin? Kucaklardın. Ondan Elini tutardın. başka? Dizime yatırıp taşını sıyıp alardın. Ondan Yo sen netin näme ökman degdirecek da özüňe. Ahmet Damdama näme bolýar? Yine bir aýdym çykaryp durap, menen var hop şu aýdym karyeran ýapaýmasam o bir aýdyň bilen bana yine aýdym çykaryp dur. Näme aýdym? Ha. O tagam bamyny gudlay. Soňam malale dizi alale may malale. Ahmet'ten yo menen TikTok'um yapacak live tagam barmında good life. O tagam barmında good life. Din alale. Ahmet Damdam. Aydın size gow yene bir maslahadım ma. Teşne ýeniň siňdir ya. İyi biçip aýdym aýtjak bolsaňyz teşneden çyk görüň ýeniň siňdir ya. Açarım yok değil. Açar pul yok. Pul yok. Masinin açarı. Maşın açar yok mu? Masinin açarı pul yok. Sağa kadar. Sağa kadar. Assalamu alaykum barjam. Ekdir haqqysynma geçäýin. Geçireyeli. Ay bolýar geçen takkys bolsa. Salam, şunu geçip Salam, hoş geldiniz. Kutlayan siz bizim 10.000 müşterimiz boldunuz. Tacir marketimizin adından size maşin sowady ba. Buňa terek ýetiýe ağa gördüň da. Maşin nere? Bizi geçirdik aten ha. Bizi tutmagan. Hele bus. 10.000 biz bolmalyk sen bir sıkış diýen üçin geçirdik. Ola ya. Aşyk kysym ýetiýe diýýär. Ayset tutogan be. Sen ýa bu han kayalyk bolsun. Sen moy berdim dersini. Bossunny bos. Özüň çöl. Füýşaňyr. Meneme şu taýdan bitna. Mene kızıl et bolayır şu masyn üçin. Sen sana verdir mene. Kime çıkmalım boldy? Çık ýasdaýdan. Meneme bermejek borç ýetiýär. Sen koy verdim de koy vermedi. Bir sakkız diýip bara ýüzün sakkysdan owdar çeýnelen sakkys çalak bolup. Bizim ağalar söyle. Namanly geçeyin. Bu namanly sen yüplü kalbasa ýaly gopçyk. Ajıl ketýal bolup alaydy oňorduň hele. Aýtmasana kafadan ýapşyk ordan uradaýdym. Men bitrek bolanmam. Ne sizin maşin? Uy, yan qolan nerede? Dogan masynyň açaryny berdi. Ne sevesin Doğan? Ya maşin neydi de? Maşin ne sevesin? Ya maşin neydi de? Maşin ne? Ne şu? Hele ne şu için mi? Me oğlumuz oynardan hemen. Bolya boşa çıkan ha. Sağ ol. Sağ olun. Kas biz o masyn üçin bilýän gyzyl et bolup bukdan şuýdy. Durmuşda özüň beýikde tutma. Sen näçe pes bolsaň şonu beýiksin. Mätäz adamlar seni qıra etme. Gaýta kömek etsen şonu beýiksin. Elinden gelýär bir ýagşylyk. Ýagşylyk et. Allah'ım verer karşılık. Durmuşun ýollary bize tapşyryk. Ýagşylyk edäýsen şonu beýiksin. Öwünme jugymda pulum känni. Ýady ellerimde ulak bar diýip. Men bay. Afen bolsa jigim. Garypsyň diýip. Howmadan garyby gapýandan. Şonu beýiksin. Ine men sygarmagam uzagat kütler. Men sygar. Bu dünýä 5 günlük her kim gitmeli. En sonunda bu dünýäden ötmeli. Yani ötmäken bu ýakda jahanna adam oýup gitmeli. Ýagşyda tanalsam şonu beýiksin. Allah'dan gowlukda tananmagy hemmem ýokdaýy. Ýagşylykda gowlukda tananma Muhammed ümmetine dileýär. Allah'dan oğullarymyza, gıýlamyza Hudaý getirdi. Planyň oğlu, planyň ýygy. O diýdirme hemme Muhammed ümmetine gowlukda tananma müýesser eýlen. Kim urdy? Yo, ýykyp düşdüm diňe. Häzir şol oglany taplap öldür ya. Oňçykdan çykyp duran eşikden çalçaýynna. Pampasnaňyz biz çalşýardyk endi gelip bizden tanýarmy? Tekdene çıkamadın. Ben yaksağa delenli. Doğanışman köpükleşeyin mi?
Jigimjan sen biz için yaşap bersen oldu. Jennedin açarı 2 doganım olur. Hiç yok anakam. Ve alaka kim? Diňe dostum prosto. Görürsen kimdigini. Sen nämmen jigimin başyna aýlap bersen. Maňa seret. Yine bir gezek jigimin ýanynda görsem saçyňy tuwalar. Anakonda durmuş bokloşuk etdi yine. Ha, näme bolup eýlip ýatyrsyň? Ayrıldım. Seni kim aýyrdy seýlenden? O konuda timen ayran ala. Öy men düşünemok näme ýydygyna guda gelip başapdyr. Berin görüşmän çykdyňyz ganditserin. Düşünmedim. Sen näme bize hojaýyn? Ap kimsin? Maňa diýse, oşu toý bolsun. Zato komutyňy maňa alýa. Beýlen oglanlara azar berşip pars bir. Biz 3 ýyl bäri bilen haçan toý etdik. Ya bırak seninle sen. Ne Irak oldu ya? Bilmem internet seýärmi? Doğru ver yani. At seýärmi näçe paty? Başka işin yok mu? Men joramyň seýürsi ama 100 roz Albert Galanski. Maňa da bir zat alyp beräý. Mene stories goýasyn menga. Näme böyle adam olamam? Doğru. Men ýagdym haçandyk aýry we normal diňe 2 ýyl ýaşardy. Öyleyeceğim ha. Böyle yaşım. Haçan maňa 16 Pro Max 1 TB 2 sim kal iPhone alyp berýär. Hemme gyzlarda we men uje utonýan. Tanım. Alo. Ağam salamu aleyküm. Aleykümselam. Ağam arada sizden tifalallıkta 1 yıl garanti tawaýyn işden aklaýamçy. İşleýärler diýen. Yo işden suwuny guýýan, oturýan, içlenak. Knopka basmaly şu. Ağam basýan, işlenak. Knopkadan sokup Toğunam sokýan, onda da işlenak. Çyrasam ýanana, gaýnana. Näme diýin? rozetkanга kötkür. Beýlek telefonlara barýat berýär, şol işlenak. Şunda bolaýmysyň kemçilik on? Yok men ona 5 saat taktım kemçilik bolmady anam. Yo dogrudur bolýan şey. Toşna işlenak da şol ağam şey. Näme etmer bar goý garanti oýnanak mı diýem? İşler ötüyor. Dögülmeni hakkı yok. Ayıp oluyor. Doğru. Hormatla işten aktif bilmediler şu. Eskiden ok mu işle ya deyip dur. 5.000 fantan tattık diye şu tatyanlardan o bölüm. Mersin atayım şunu. Allah